Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 29-njy maýyna sanyna Recep Tayyip Erdogan we Gurbanuly Berdimuhammedow telefon söhbetdeşligi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Iranda saparda bolar. Türkiýanyň saýlanan prezidenti Recep Tayyip Erdogan Owganistan Türkmenistanyň elçixanasyna sowda ataşeýasyny belledi ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelingini bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Recep Tayyip Erdogan we Gurbanuly Berdimuhammedow telefon söhbetdeşligi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň gaýtadan saýlanan prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti wezipesine gaýtadan saýlanan prezident Recep Tayyip Erdogan bilen mehirle salamlaşyp Türk halkynyň iň taryhy güni demokratiýa iradasy bilen syýasy üstünligi we gazanan ýeňişi bilen türkmen halkynyň adynan, şeýle hem hut öz adynan we maşgalasynyň adynan tüýsürekden gutluglaryny beýan etdi. Türkiýe Respublikasynyň gaýtadan saýlanan prezidenti gutluglar üçin hoşallyk bildirip, Türkiýe Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklary hemme tarapyň ösdürmek boýunça netijeli çäreleri mundan beýlekde durmuşy geçirjekdigini, ýola goýulan dowlatara gatnaşyklary hiltaýdan täze many mazmun bilen baýlaşdyrma gönükdirilen başlangyçlary we tagallalary goýuljakdygyny aýtdy. Telefon söhbetdeşiginiň dowamyny dowlatara gatnaşyklaryň okuny häsiýeti kanagatlanma bilen belenildi. Hemde birek-birege hormat goýmak, inançmak, uzak möhletleýinlik we ysnaşykly hyzmatdaşlyk ýörelgeleri esasynda gurulýan köp ugurly gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugurlary barada pikir alşyldy. Söhbetdeşler iki ýurduň syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady hemde meden insanperwer gatnaşyklary hemme tarapdan giňeltmäge berk ygyrarlygyny tasdiklap, inançmak, hormat goýmak hemde özara düşünmek gatnaşyklarynyň köp ugurly dowlatara hyzmatdaşlygyň ähli ulgamlarda mundan beýlekde üstünlikli dowam etdirilmegine ýardam berjekdigine ynam bildirdiler. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Iranda saparda bolar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Iran Islam Respublikasyna resmi sapary meýilleşdirilýär. Bu barada Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow adyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we dowlat baýdagynyň güni münasibetli iýeren gutluk hatyna bellenip geçilýär. Bu barada watan habarlar gepleşigine bellenip geçilýär. Hususan bu hatda şeýle diýilýär. Iki dowlatyň arasynda halkary we iki taraplaryň görnüşlerdäki hyzmatdaşlygy, hususan üssaşar iý bermek, suw we energetika urgamlarda hyzmatdaşlygy hemme taraplaryň ösdürmekde Türkmenistanyň eýleýän tutan ýerli orny üçin hoşallygyny beýan edýärin. Ýa-ni ýakynda Iran Islam Respublikasynyň üstü bilen geçirilýän gazyň mukdarynyň köpeldirilmegi munyň aýdyn misallar. Ýakyn wagtda siziň Iran Islam Respublikasyna boljak saparyňyzy sabyrsyzlyk bilen garaşýan we bu sapar dowamyna Tehranda geçiriljek duşukda syýasy, ykdysady we meden ulgamlardaky hyzmatdaşlygyň durly ugurlaryny ara alyp maslahatlaşjakdygymy umyd edýärin. Şeýle hem türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Said Ibrahim Raisiň ýiberen hatyna öňde duran saparyň Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasyndaky dostlyk we köp ugurly hyzmatdaşlygy berkitmek ugrunda möhüm tapgyr boljakdygyna berk inanýandygyny belledi. Türkiýanyň saýlanan prezidenti Recep Tayyip Erdogan Türkiýe Respublikasynyň prezident saýlawlarynda ikinji tapgyr jemlendi. Türkiýanyň ýokary saýlaw edarasynyň ilkinji netijelerine görä, Türkiýanyň häzirki prezidenti Recep Tayyip Erdogan saýlanan prezident diýip elan edildi. Ýokary saýlaw edarasynyň başlygy Ahmet Yener'in berýän ilkinji netijelerine görä, Türkiýanyň 13-nji prezidenti wezipesine Recep Tayyip Erdogan saýlandy. Sesleriň 99,43 göterimi sanaldy. Recep Tayyip Erdogan sesleriň 52,14 göterimini, Kemal Kılıçdaroğlu bolsa 47,86 göterimini aldy. Melim bolýar prezident saýlawlarynyň 14-nji maýda geçirilen tapgyryna dalaşgärlere 50 goşmak bir göterim ses almak başartmady. Şonuň üçin saýlawlaryň ikinji tapgyry geçirilmeli edildi. 5 ýyl möhletlen saýlanjak prezident saýlawlary üçin ýurt boýunça 191 miňden gowrak saýlaw uçasagy döredildi. 28-nji maýyçyny 18 ýaşyny dolduran 50 miňden gowrak saýlawçy bolsa, ilkinji gedek ses bermek hukugyna eýe boldy. Birinji tapgyrda ýurduň häzirki prezidenti Recep Tayyip Erdogan 27,133,000 ses alyp, sesleriň 49,52 göterimini aldy.
Awganistan Türkmenistan'daki elçixanasına Sowda ataşesyny bellädi. Awganistanyň Sowda we Senagat ministrligi Muhammed Huwan Sayedini Awganistanyň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherindäki elçixanasyna täze Sowda ataşesy wezipesine bellädi. Bu barada Kama Press Awgan neşri habar berýär. Awganistanyň Sowda ministrliginiň Twitter jemgyýetçilik torununda habar berilişine görä, Awganistanyň Türkmenistan'daky elçixanasynyň wagtlaýyn ýerini ýetirjisi Fazal Muhammed Sabir täze Sowda ataşesynyň tanışdyrlyş çäresine gatnaşdy. Ol bu dawarda eden çykyşynda täze Sowda ataşesynyň Awganistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky sowda ykdysady hyzmatlaşygyň ösdürilmegine hemde sowda we maýa goýunlaryň artdyrmagyny goşun goşjokdygyny bellädi. Sowda ataşesy öz ýurdunyň ykdysadytyna daşary ýurt maýa goýunlaryny çekmek, şeýle hem iki ýurduň degişli ministrlikleriniň arasynda gatnaşyklary utgaşdyrmak ugruna iş alyp barar. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny seýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Merkezi Aziýa Ýewropa bileşigi Awganistan boýunça ýöre tewekilleriň 4-nji duşugy Magtumuly Pragynyň doglan güni UNESCO tarapyndan belenär. Messi'niň rekordy Ronaldo kuboksyz galdy. Amerikalı turgun öz rekordunu täzeledi ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişe okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.